Adatlygyň habarçylary ýurdun çar künjeginde dürli ýaşdaky adamlar bilen gürleşip ýurdun Türkmenistanyň soňky 34 ýylda garaşsyzlyk ýyllaryna gelen ýeri tepkitleri hakynda pikirlerini sorady. Lewap Sevtinäk habarçymyzyň ýazmagyna görä, ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklar sebäpli ýetip gelýän garaşsyzlyk güni köp adamy gyzyklandyrmaýar. Irat esasan çörek, eklenç aladasy bilen ýaşaýar. Çerjek etrawynyň Ulugakym obasynda ýaşaýan 45 ýaşly daýhan adatlygyň 34 ýyllyk sepkit baradaky soraglaryny dinläp, garaşsyzlyk barada pikirlenmäge wagtym ýok. Pikirlenesim hem gelenok diýmek bilen çäklendi. Türkmenabat şäheriniň orta mektebinde tarih hemde jemgyýeti öwrenç dersini okudýan mollum bolsa, garaşsyzlyk diňe kagyz ýüzünde bar diýip pikir edýändigini aýtdy. Onuň pikirçe türkmenler esser döwrüne orsiýete garaşlydy. Inni atalogly we onuň açgöz tohumuna garaşly. Garaşsyzlygy üçin göresmedik millet garaşsyzlygyň gadyryny bilmez. Soýuz darganda hatda intelligensiýa wekilleriniň aglabaty, mugut sowgat berilen diýilen garaşsyzlygyň gadyryny bilmedi, indi de bilmez. Türkmenistanyň häzirki zaman taryhyny okudurymda 11-12-nji sınıflarda okuyan okuwçylar ýurdun aslynda oktyabr aýynyň 27-sinde öz garaşsyz bolandygyny hem bilen oklar. Bu millet ýurdun doglan gününiň üýtgedilmegine ýol berdi. Garaşsyzlyk gününi 27-nji oktýabrdan 27-nji sentýabra geçirmek bilen ataly ogul türkmeni bütün dünýä maskara etdi. Emma halk muny duýman galdy. Dip adynyň aýdylmalygyny soran tarih mollum aýtdy. Şeýle-de ol özüniň tarih mollumy bolup bu zatlar barada açaçan gurrun edip bolan zatlary olaryň sebäplerini okuwçylara düşündirip bilmeýändigini, oňa derek ýokardan keskitlenen maksatname esasynda diňe hökümet propagandasynyň çygyryna işlemeli bolýanlygyny belledi. Söhbetdeşlerimiziň käbiri 1991-nji ýylda halkdan esseriň düzümine galmaly ýa-da galmaly diýip soralandygyny, ýöne soň bu soraga berilen jogaplaryň hiç bir manysynyň bolmandygyny, beýleki respublikalar ýaly Türkmenistanyň hem il uruna garaşsyzlygyny yglan etmeli bolanyny, munyň köp adam üçin garaşylmadyk, düşnüksiz waka bolanyny, soň hem onuň gowy düşündirilmändigini belledi. Türkmenabat şäheriniň 374-nji kwartalynda ýaşaýan pensioner özüniň esseriň düzüminde galmagy gollandygyny, emma bu pikiriň alga alınmandygyny aýtdy. Garaşsyzlygy alanmyzdan soň belki ähli zat gowy bolar. Hakykatdan hem gowy durmuşda, öz başda durmuşda ýaşars diýip umyd etdik. Emma bolmady. Ondan soň 6-7 aýlap aýly galyp bilmedik. Korrupsiýadan ýaňa gözüň açar ýaly bolmady. Niýazow halky muht elektrik, gaz, aýallara sowgat beren bolup, halkyň gözüni başyna aýlady. Niýazow ölenden soň Berdimuhammedow ilkiler ýa adamlara ýa-da beýleki döwletlere görünmek üçin meni Niýazowy garşylaýşyňy diýaly garşy almaň, ýollarda durmaň diýen boldy. Diýip Türkmenabatly pensioner onuň soň mutya ýeňillikli bakadan berilen zatlary, hyzmatlary ýatyryp Niýazowdan beter bolanlygyny, adamlaryň çäreden ýaňa gözüni açyp bilmeýändigini hem sözüne goşdy. Pensioneriň sözlerine görä ýurtdaky sosial gorowluk doly ýok edildi. Men özümi garaşsyz duýamok, ýurdun garaşsyzlygyna hem ynanmaýaryn. Umuman hakykatda döwletiň bardygyna hem ynamym ýok. 34 ýylda gören azabymyzy aýdyp hem oturmaýyn. Ahirinde gelip ynha bir çukura düşdük. Diýip Türkmenabatly pensioner her garypligi, işsizligi nazarda tutup aýtdy. Köytönnak etrafında ýaşaýan magar fiskar hem adamlaryň garaşsyzlyk barada pikir etmäge ýagdaýynyň ýokdugyny, köp adamyň diňe bir dögüm çöregiň ýygyna sergezdan bolanlygyny öňe sürdi. Adamlar garaşsyzlyk barada pikir eden ok. Hökümetde işleýänler şol gün dinç güni, biraz öýde dinç alar diýerler, başga hiç zat diýmeýärler. Diýip Magarifçi ýurtdaky umumy ýadaglyga dinç almak zerurlygyna üns çekdi. Seyitnazar Seyda adyndaky Türkmen Döwlet Mollumçylyk institutunyň mollumy Nevit Gaza
yer suw mümkinçiliklerini parahat belli derecede sowatly ilaty eýe bolan ýurt dogrudanam şu wagda senli dünýäwi hukuk döwletini gurup bilermidi diýen soraga jogap berip şeýlediydi. Ýurdun nebit gaza bay bolmaklygy dünýäwi hukuk döwleti kurmaklyk üçin esasy şert däl. Mysal üçin Birleşen Arap Emirlikleri, Aman ýa-da Katar ýaly döwletler uglewodaro çymallaryna bay bolany bilen sol döwletlerde dünýäwilik we hukuk ýok. Adam sewdasy ila darasynda aýdylan düşünje haramçylyk, jurnalistleriň we siýasy aktivistleriň ýerlanyp öldürilmegi we şoňa meňzeş ýagdaýlar meselem Birleşen Arap Emirliklerinde, Dubayda giň duş gelýär. Dünýäwi hukuk döwleti bolmak üçin adam resurslary wajyp. Ol resurslar halk tarapyndan taýlanylmaly. Diýip Seyit Nazar Seydi adynaky Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutunyň muallimi öz pikirini aýtdy. 29 ýaşly dänewli ýigit Sowet döwrüne ýetişen nesiller gidip barýar. Täze nesiller ýetişýär. Olar 20, 25, 30, 45 ýaşlarynaky adamlar ýurt, iýilgün, döwletligi gorap saklamak, berkitmek hakyna öňkülerden gowy pikir edip bilermi diýen soraga jogap berip, ýaşlaryň köpüsiniň bu ýurtdan nädip kem bolsa diňe basymrak gitmek barada pikir edýänligini öňe sürdi. Ýaşlular towsuny dogduk depe diýärler. Men bolsam olara depede ot torsa, ol depede towsun hem durmaz diýip jogap berýärin. Elinde gujur gaýraty bolan ýaşlar döwletlik barada pikir etmeýär. Diňe dasar ýurda gitmek we sol ýerde galmak pikirini edýär. Döwletiň bitewiligi barada alada etmekden geçen eger Awganystandan talipler we şoňa meňzeş güýçler ýurda gelip giräýse, bu rejimi gorajak adam bolmaz diýen tanyslarym bir ýa iki däl. Bu diýmek näme? Adamlar döwlet bilen hökümetiň tapawudyny hem bilenok. Diýip dänewli ýigit aýtdy. Hormatly dinleýijiler, Türkmenistanyň Garaşsyzlyk bayramyna bagyşlap, dürli ýaşdaky we hünerdäki raýatlaryň pikirleri esasynda taýýarlan gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistan garaşsyzlygyny alanyndan soň beýleki adamlar ýaly menem ýurdun ösjegine, indi tutuş SSR dälde özümize degişli bolan tebii baýlyklarymyzyň halkyň bol ilinlikde ýaşamagyna hyzmat etjegine çyndan ynanýardym. Sebäbi Türkmenistanyň togy, gazy özünden öňär. Bu bolsa ýurdun ujypsyzja ilatynyň bol ýaşamagy üçin gaty uly kömek bolar diýip garaşýardym. Ýöne bu bolmady. Yurt başına açgıda adamlar geldi diýip azatlyň bir tökbetesi aýtdy. Onuň pikiriçe garaşsyzlyk ýyllarynda SSR döwründäki korrupsiýa, paraxorluk has ýokarlandy. Görülmedik derejelere barıp ýetdi. Aýry-aýrylykda gurulaşan bir näçe raýat korrupsiýanyň başyna gitmegini gözegçiligiň tas düýpden aýrylmagy bilen baglanyşdyrdy. Paraxorlugy SSR döwründe öwrenen emeldarlar garaşsyzlykdan soň tohmy bilen ýurdy talap başlady we talamagy dowam edýär. Bu emeldarlaryň doýdum doldumy ýok. Ýoksa bizde yeterlik tok, gaz, suw, mis toprak, ähli baýlyk bar. Bu baýlyklarymyzy dogry ulanyp bilsek, ýurtda gaty gowy üsüş gazanyp bolardy. Emma muny başarmadyk. Ähli pudak dargady diýip, özüni pedagog diýip tanadan raýat aýtdy. Onuň pikiriçe ýurtda bilim pudagy çökerildi. Çağlar sowatsız galýar, alym berim çağlar bagyndan başlaýar. Sağlyk pudagy dargady. Adamlara dogry diagnoz hem goýup bilmeýärler. Hastahana baranynda ilki bilen puluň soraýarlar. Soň bejerge başlaýarlar diýip ýaşly raýat owa hojulugynyň maldarçylygyň hem dargadylandygyny öňe sürdi. Ol ýurdy üstürmek, eger özünden sorasalar, korrupsiýa garşy açyk aýdyn görüşden başlamaly diýip pikir edýändigini aýtdy. Balkandaky habarçymyz birnäçe lukman, pedagog, polisiýa ofiseri we beýleki ýaşaýjylar bilen guruluşyp, ýaşy 55-den uly adamlardan we 35 ýaşan raýatlardan 34 ýyl garaşsyzlyk barada edýän pikirlerini soranda, ýaşuly neslin arasynda Türkmenistanyň garaşsyzlygy esasan kagaz ýüzünde galýar diýip pikir edýän adamlaryň kändigine saýat boldy. Garaşsyz döwlet bolmak üçin öz eliň öz ýakaň bolmaly diýip 60 ýaşly Balkanna aýtdy. Onuň pikiriçe Türkmenistan häzir çelini orta sebäpli Hazar deňizinden günwatara gaz geçirici çekmek meselesini hem çözüp bilmeýär.
Şeýle-de söhbetdeşimiz rus diliniň häzir bugüne çenlik hem döwlet dili bolup galýanyny, raýatlaryň resminamalaryny, pasportlaryny, familiýalaryny hem üýtgedip bilmeýänliklerini, atalarynyň adyna Sowet döwründe goşulan ow, wiç wa owna ýaly rus goşunlaryndan hem el çekip bilmeýänliklerini, bu ýagdaýlaryň Moskwanyň öňündäki garaşlylyk, gorku bilen baglydygyny öňe sürdi. Balkanly söhbetdeşimiziň Newt Galpugynyň hünärmeni salgylanyp aýtmagyna görä, daşary ýurtlara şol sanyna Russiýa satylýan tebigi gazyň bahasynyň aýdylmazlygy olaryň köplenç ören ardan satylmagy bilen bagly we bu ýagdaý Moskwanyň gaz söwdasyndaky täsiriniň hem güýçlüdigini işaret edýär. Ulu neslin vekillerinin biri 1991-nji ýyldan 1998-nji ýyla çenli aralykda SSR-de 1985-nji ýylda başlanan açaçanlyk üýtgedip gurma başlanyçlary esasynda metbuat, söz, pikir azatlygy meýilleriniň güýçlü bolandygyny belledi. Onuň pikiriçe soňra erkin pikirli ýazyjylara, jurnalistlere, tarihçilere edilýän basyş güýçlendi we bu ýagda ýokary hünärli adamlaryň onlarçasynyň ýurtdan gitmegine, izde galanlaryň pikirini aýtmakdan gorkup ýaşamagyna ýaraňjaňlyk edýän adamlaryň has köpelmegine getirdi. Habarçymyzyň umytlar we reallyklar barada beren soragyna jogap beren raýat 34 ýylda bolan zatlaryň halk üçin, hususanda ýaş adamlar üçin tejribe boljakdygyny, döwlet propagandasynyň we gorkuzmalarynyň hemişe netijeli bolup bilmejekdigini öňe sürdi. Onuň pikiriçe durmuşdaky hakyky ýagdaý eklenç meseleleri, çağalaryň okusuz, bilimsiz galmak howpy köp adamy pikirlenmäge, öz ýanyndan ýa dost, ýary, garyndaşlar bilen maslahatlaşyp çykalga gözlemäge itekleýär. Bu durmuş bir jurnalistiň öldürileni ýa-da beýlekleriň gorkuzulany bilen bir ýerde durmaýar. 10, hatda 100 sany täze jurnalist ýa pikirini aýdýan adam peýda bolýar. Adamlarynda gynamalar, ölüm haýwatlary bilen gorkuzulmaz ýaly bir hala gelýär. Gorkmazak, jany yanan, hasta beter mögçalýan, närazylyk pikirlerini aýdýan adamlar öňe çykyp başlaýar. Açyk öz adyna profil açyp, hökümetçi Türkmen portal neşirinde ýa-da beýan teme saýtlarynyň TikTok sahypalaryna 90 götürüm negativ tesir galdyrmagy, hatda paýyş sözleri ýazmagy gorkmaýan adamlar köpelýär diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Onuň pikiriçe bu gidişde hökümet adamlaryň pikirlerini dinlemäge, aýdylýan zatlardan netije çykarmaga mejbur bolar. Ýakyn taryhda awtoritar hökümetiň uzaga giden wagty ýok. Siriýanyň Asady, Iragyň Saddamy, Liwiýanyň Kaddafisi, Misrdäki ýagdaýlar Berdimuhammedowlar üçin gowy sapak. Adamlara metbuat, söz azatlygyny, ykdysady erkinlik bermeli wagty geldi. Hatta şu gün bermeli. Ertir munuň Berdimuhammedowlar üçin giç bolmagy hem mümkin diýip Balkanly ýaşaýjy aýtdy. Garaşsyzlygyň başka ýyllarynda bizde newit gaz, beýleki tebigi baýlyklar bar. Halkymyz köp däl, bol elin ýaşaýarys diýen pikirler hem ýokardan hem aşakda ýönekey adamlaryň arasynda köp aýdylýardy. Emma indi 34 ýylyň tejribesi, söhbetdeşlerimiziň aýtmaklaryna görä bu pikiri üýtgetdi. Newit gaza baý bolmak döwleti ösen derejäge ýetirmek üçin ýeterlik däl. Insaply we sowatly mert prezident gerek. Uruguay'ın öňkü prezidenti Jose Mujica ýaly ýa-da goňşy Eýranyň öňkü prezidenti Mahmud Ahmadinejad ýaly pespäli, sady durmuşda ýaşap bilýän prezident döwleti ösdürip bilýär diýip Balkanly ýaşaýjy aýtdy. Ol Uruguay'ın öňkü prezidentiniň ýurtdaky işsizligi azaltmak üçin özüne değişli bolmaly uçary, gymmatbaha awtologları peýdalanmakdan ýüz öwürip öz işinde uly netije gazanandygyny ýatlatdy. Berdimuhammedowlar maşgalasynyň rahatlygy üçin her ýyl diýen ýaly täze gymmatbaha uçorlar, awtologlar, beýleki zatlar satyn alynýar. Olar sahnada, hamala moda görkezmesinde çykyş edýäni meňdeýär. Netijede pensiýalar, aýlyklar gijikdirilýär. Bir adam döwlet emlägini isledigiçe sowurýan wagtynda nädip dünýäwi hukuk döwletini gurjak diýip
repressiya aladalar sebäpli adynyň aýdylmazlygyny soran raýat aýtdy. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 34 ýyllygyna bagyşlanan ýürüýte söhbetimizi Birleşen Ştatlarda ýaşaýan türkmen analitigi, Progress gazynasyny esaslandyrjy Aynawat Ýaýlymowa bilen geçirilen telefon söhbetdeşligi esasynda dowam etdirýär. Aynawat özüni dünýäwi hukuk döwleti adlandyran azat bazar iqtisadiýetine geçmegi saýlan, ilatyň sosial goragullygyny agrarly boljakdygyny aýdan Türkmenistan başdan ýakyly boldy, ýuwaş-ýuwaş näme öwrüli. Çağıranınız için köp sağ olun Ýowşan ağa. Bu soru Sovet Soýuzy dargandan soň Türkmenistanyň baş tutanlary totalitar syýasy sistemasyna awtoritar sistemany şahsiýet kulturyny döwletip dowam etdirdiler. Türkmenistanyň Sovet Soýuzynyň yumşagrak şeýle adlandyrsak, yumşagrak awtokratiýasynyň edenetlikli ýekeje hökümdaryň ilatyň durmuşyna dol bölüçilik etmek, karar bermek üçin şäklendirilmedik, primitiv, zulümli adamy ýigrenýän awtokratiýa geçildi Türkmenistanyň. Sovet ideologiýasynyň ýerine Türkmenistanlylara arhaik düşünjelere esaslanýan manisiz mizantropik ilata adama gorky we ýigrenç bilen garayan ideologiýa hödürlenýär. Durmuşda praktikada sizin aydınlatlaňyz, abilla geçen zadyňyz dünýäwi hukuk döwleti, adalatly bazar iqtisadiýeti, eliterli sosial goraglyk biz bulary inurmaly, jemgyýet bolup, awtokratiýa şu aýdylan zatlaryň dowulmagyny, yer almagyny, ýaşaýyş hukugyny tesirleýär. Awtokratiýa kanunsuzlygy, adalatlylygy, korrupsiýany kepillendirýär. Awtoritar dolanlar türkmen däpdesurlaryny, ata-babalaryň ülgelerini ýoýup, bahane edip adamın üstüni yaman pes derejeye açırdı. Biz bunu net bilýäs. Bu bilim, ilim, saglyk pudugynyň görkezjilerine seyretsek aýdyn görünýär. Ne bir guruma bolup şu görkezjileri jikma-jiklerine seyredip düşünjek bolup izarlap gelýär. Ýa bir näçe ýyl. Ýokary derejedäki kadarlaşdyrylan korrupsiýa bolsa maddi we sosial deňsizlik mewjalmagyna getirdi. Kiçi orta biznesi ýok etdi. Hususiýetçiligi zar boldy. Netijede näme boldy? Netijede hünärmenler, Türkmenistanly hünärmenler ýokary bilimli, tejribeli adamlar ýurdu terk etdiler, hükmetlerini dowam etýärler. Bu bolsa katastrofik derejedäki öwrüni doldurup bolmajak ýitki Türkmenistan üçin, bizim ýurdumyz üçin. Türkmenistanyň adam subyektligini ýitirdi. Subyektlik näme? Öz başda pikir edip bilmegini, erki elinden alınny. Adam awtoritar siýasatynyň erksiz, ejiz, sessiz obyektine urly diýsek bolar. Eger birazcık böleklere bölsek de Aynawat, Türkmenistanyň häzirki ýagdaýyna gelmeginde eger döwürlere bölmeli bolsa esasy öwrüm nokady ýa nokatlary haýsylar. Ine siz aýtdyňyz şahsiýet kultury emma konstitusiýada gaty gowlatlar aýdyldy. Başta hökümet, häkimet başyndaky adamlar gowlatlar wada berdiler, halkyň dogrudan hem gowy ýaşajakdygyna bir türkmen sadalygy bilen adamlar ynanyny berilen wadalardan konstitusiýasyndan. Şu esasy öwrüm nokady näme boldy siziň pikiriňizçe? Başta sebäbi Niýazow opposisiýa diýilen adamlar hem çagyryp gürleşýärdi. Bir öwrüm nokady ýa-da nokatlar diýilende näme aýdyp biljeksiz analitik hökmünde? Siz Ýowşan ağa başynda bellidiňiz, şu kagaz ýüzünde şu gymmatlyklar boldy. Kagaz ýüzünde biz şu aýdylan zatlar gördük. Ýöne näme derejede Türkmenistanyň ýüreginde şu gymmatlyklar bardygy barada bize anyk bir maglumat, geçirilen tarihi fin, hiç maglumat ýok. Şoň üçin biz subyektiv garaýşlara, analizlere esaslanmaly bolýar. Näçe awtokratiýadan ilme görä, şu awtokratiýany öwrenýän ilme görä tarihi öwrüm nokatlaryny bilmek gaty kyn bolýar. Sebäbi maglumat gezlin saklanýar, ilat emeli döredilen ırzalarykda saklanýar. Biz soň bir näçe wagtdan soň tariha ter salyp, aha şu wagt biz şunu eden bolsak şeýle ýagdaýa düşmezdik diýdirýär. Bu soraga jogap bizde öwrenilmedik bir ýagdaý ýanky aýdışmaýaly esas soralar açaşanlygy talap edýär. Uly ýaşly adamlaryň, uly neslin göýgören sebäplikleri barada, öwrenilen sapaklar barada açyk göründirmek gerek. Garaşsyzlygyň berilmegi sowada meňdeýär. Ýatyn goňşyň üstüne gelip gapysyny kakyp garaşsyzlygyny duýdansyz howlusyna gawn garpaz sowadyna atyp giden ýagdaýa meňdeýär. Biz kime garaşlydyk? Kimden garaşdyk? Garaşsyzlyk bilen näme berdi? Biz jemgyýet bolup sorawlary
jogap gözlemeli. Başga jemiyyetlerde, yurtlarda şeýle prosesler alınıp barylýar. Öwrümde kotu diýlenden men üçin ilatyň bir bölügini gorkman öz aladalary, durmuşy meseleleri barada aýdyp bilmelidir. Şeýle adamlaryň köpülmegi hökümetiň dolanýyş ukybynyň tese gaçýanlygyndan habar berýär. Ýakyn taryhymyza seretsekde mysal hökümini men 1995-nji ýylda Türkmenistanlar saýlawlaryň geçirilmegini talap edip ykdysady kynçylyklara protest bildirdiler. Aşgabatda parahatçylykly demonstrasiýany gurnadylar. Şul waka näme üçin şowsul boldy? Nähili başçylaryň aslynda intelligensiýa, konformizma, opportunizma ýüzürdi. Şuňaly düýpli sorawlary galdaryp oýlanşyply biri-birimizi günäkerlemän jogap gözlemeli pikir edýän. Sağ ol Aynavat. Men goşmaçy bilmek isleýän zadım. Ine siz şo 95-nji ýyldaky wakany agdadyňyz. Emma şol waka dogrudan öwrenilmedi. Ýogsa başda bu waka barada ýazylan, aýdylan zatlara molly dokumentler çykaryldy, emma jemgyýet gadaklanmady. Bu wakaň aňyrtynda ýatan zatlar, soň bolan zatlar bilen jemgyýet gadaklanmady. Hatda oppozisiýa wekilleri diýilýänler hem gadaklanmady. Soňky oppozisiýon hereketlerde de şol 95-nji ýyldaky ýalňyşlyklar göz gönüne ýaly gaýtalandy. Indi şu ýerde siz şu tejribelerden, bolan zatlardan nähil sapa galmaly pikir edýäňiz? Esasında dinletirin belek geçişiniz ýaly şu döwürde mümkün ilat gyzyklanan näler, maddi ýagdaý başga boldy. Inni şu ýaş nesilçi gaty wajyp sorawlaryň birimi kädip pikir edýän. Aýtasanam ken adam ýurdun daşyna çykdy, ýaş adamlar bar. Bir ählisi bardy, gurun edem dok. Ýöne şeýle gyzyklanýan topor bar. Biz buny tarih hökümine, raýat hökümine diňe tarihçi diýip oturman tarihçilere, öz başda pikirlenýän tarihçilere garaşyp oturman. Biz şeýle sorawlary gallaryp, konstruktiw ehende jogap bermeli. Men esasy fin edýän zadım şu döwürlerde esasy pursatlarda jemgyýet bulur adatyda, tibigida öz aladalary barada diýip, kimçilikler barada. Bu gerek zat, bolmaly zat. Ýöne şol biz nähili jemgyýetde ýaşasymyz geli alternativ plan hödürlenenok. Hiç tarapdanam. Diňe problemalar, meseleler aralanyp töhfet edilýär. Ýöne şoňa strategik plan ýok. Biz nähili Türkmenistana şol gaty wajyp zat. Biz meselem şol arzuwlarymyza ýetip bilmesegem, açyk doly açyk jemgyýeti gurup bilmesegem, dünýäwi jemgyýeti diýip ýanky gymmatlyklar başyna bellek geçdik. Adalatly ykdysadyýet şolary bir 5 günü, bir ýylda 5 ýyl gurup bilmesegem, biz şolar barada, gelecek barada hukman konstruktiv häkimde gurun etmeli. Biz nähili jemgyýetde ýaşamagy isleýär. Aynabat, bir ýaş ýigitlen söhbetdeş boldum, şu meseleler bardy, ol elbetde söhbetdeşlige goşulmak islemeýär, ýöne öz pikirini aýtdy da. Ol men görýän zadym diýdi, şu türkmenlerde diýdi. Birak guramaçylyk gaty peslik edýär, ikinji tarapdan strategik pikirleniş gaty peslik edýär. Ýagny özleri kyn ýagdaýa düşenine, mysal üçin ol şu oppozisiýa wekillerini hem bu taýda gödeňini tutýar, özleri kyn ýagdaýa düşenlerine, ýagny wezipesini ýitirenine bir zatlar etjek bolup gasanma sereket edýär. Emma düýpli pikirlenenok, töwereklerin pikirlenenok diýär. Soňky aktivizme goşulýan ýaşlarda da şu kemçilik bar. Bu taýda gahar köplük edýär, duýu köplük edýär, emma sowuk akyl, strategik pikirleniş ýetmezçilik edýär diýär. Biz şu strategik pikirlenişe gelmeli, türkmen meselelerini, döwletlilik meselelerini has şuň analiz berýän neşirler taýýarlamaly, şu bir neşir döretmeli, töwereklerin çuňur pikirlenmeli diýen pikir orta atýar bir ýaş ýigit. Şu pikire nähil garaýaňyz? Men pikirçe bu diňe Türkmenistanlara mahsus mesele däl. Bu kimi toporlardyna Russiýada şu wagt Russiýada bolup geçýän zatlara teretsek, Ukrainada, Gazakstanda itlenip ýurdalsak şeýle mesele bar. Ýöne ýitiligi durly derejede bolýar. Şoň üçin bir ýanky aýdyşyňyz ýaly bir zat bolsa, bir waka bolsa, oňa reaksiýa görkezmek bir adama mahsus zat, tibigi zat. Şu ýöne guramaçylykly strategik ýagdaýda iş alınıp barylsa, şu zatlar agalanokda bir alternativa görýär. Bir zat bolly gelin çalşyma reaksiýa görkezeli, ony bir şahsiýet bolup adam gelip
Görkezmeler on hukuku var. Böyle mesela analitik olup, bizde mesela analitikler gata sine diyenler, tarihi öğrenyenler, blok ya da blok diyecek siyasi, iktisadi, din siyasi değil, sıktal meseleler boyunca da çıkış ediliyor, fikir paylanışı, ilmi damam, biz bir TV proseslerden üsüp çıkacak oluyor. Şahsiyeti hücum etmek hem YouTube'da da var, hem sosyal medyada, hem platformada da görüp oluyor. Yani şunun çıkıp bilmem için garayışları var adamlar. Sürmen, düşünmeli, garayışını beyan etmeli. Yani şu medeniyeti üstürünü katı bir maksat, bunu bir adam edip bilecek ya, bunu cemiyet olup yetişemeleşmeli. Yani onu siz şu siyasi analitiki medeniyeti östürmeli diyecek olyanızı. Hava, bu işin bir küçük bölüğü. Şu Türkmen Gazalistanlı yaşlara versek, sosyal medyada sosyal medyalar boyunca aktif derecede fikir alınışı. Bizde olin şoňalgatlar yok. Ya da az değil, yok desem oluyor. Aynı wat soňky döwürde şu jogapkärçilik meselesi barada köp gurrun edilýär türkmenliň arasynda. Her bir nesil öz jogapkärçiligini üstüne almaly. Ýagny ýaşlykda bu kynçylyk uçuradym men, sowat alyp bilmedim, bilim alyp bilmedim, ýetim boldum, garyp boldum diýmen. Şu belli bir ýaşa ýetenden soň öz jogapkärçiligini üstüne almaly. Welipeli adam bolsun, bilimli adam bolsun ya da bilimsiz adam bolsun, her kimin jogapkärçiligi var diýen pikirler ortak ýa. Şu jogapkärçilik meselesi bardy. Näme aýdyp biljek? Bu kategori düýpli soru ýoşanagy. Ştaýda siz soruňyzy ýolbaşçylyň jogapkärçiligine galdyrdyňyz. Meseleni hem raýatyn ya da toporun da inteligensiýa wekilleriniň da ýokary bilim alan adamlaryň jogapkärçiligi. Ýolbaşçylar ehli bolup geçýän adaletliklere jogapkär. Olar mümkin şol bir zady düşünmeli. Автократияда yalan söz, zulüm, korrupsiya, repressiyalar ehli adama ýetýär. Başga ýurtlaryň tarihine göre, автократияny öwrenýän ilme göre, ilat olary ýadyndan çykaranok. Şoň üçin olar maşgalasyny özüni ýurtdan çykarmaly. Şeýle dolanyrşy baş goşmaly, gaýratlyk görkezip garşy çykmaly. Galmaly saýlan ýolbaşçylar bolsa, şu adam hor praktikasyna garşy görüşýän adamlara raýdaşlygyny görkezmeli, hyzmatdaşlyk etmeli. Ýolbaşçy elita esasanam men sine diýen täze ýaş nesil bürokratlar, diplomatlar peýda bolýar. Ular dymmak bilen şagalarynyň garanty edilýäne goşunt goşýarlar. Menne şeýle ýolbaşçylar barada şunu aýdyp bilerdim. Menin pikirimçe biz şahsy jogapkärçilik barada gurulmasak, has peýdaly bolar diýip pikir edýän. Soňundan hilimiz şagalarymyza jogap berýär. Olaryň sorawlaryna jogap bermeli bolar. Ýurtda şu zatlar bolup sen näme etdiň, sen näme diýdin şu döwür. Her adamyň jogapkärçiligi bar, onu duýmak, bilmek, ol barada pikirlenmek. Meň pikirimçe bu syýasy şahsy karar. Şahsy jogapkärçiligini duýmak üçin öz başda pikirlenmeli. Ýokary bilim hukman däl. Ýurdun içinde we daşynak ýokary bilimli adamlar öz jogapkärçiligini duýanok. Ýa şu 34 ýyl Türkmenistanyň taryhyna garanty diýip hasaplanýar. Yalan sözün syýasaty netijeleri aýan edilebilecekde. Adamlaryň gynalmagy, direksiz bitmeli, ürmegi, ruhy we maddi garyplyk, Covid keselçiligi, repressiýalar diýipmi, bir topur meseleler her adam öz hereketi namasy bilen yüzbe-yüz galar. Sen men pikirimçe sen nirede bolsaň, sen ömrüň ýurdun ykbaly bilen belli bir derejede bagly bolýar. Aynı wat soňky soragym şu raýat jemgyýeti meselesi esasy meseleleriň bir diýen pikirler aýdylýar da. Näme üçin bizde şu raýat jemgyýetiniň gurammalary köpelip gidibermedi? Sebäbi başlangyçlar boldy, bir ýerde belli bir derejede edilen işler bar. Emma şu daşary ýurtlara çykan adamlaryň arasynda da şu işi bir köpeldip ýaýbanlandyryp gidiberen adamlar köpelmedi ya da köpelmeýär. Ýogsam öňkü alam däl, bir näçe dil bilýän, ingliz dilini gowgulýan ýaşlar amma. Şu meselede pikiriňizi aýtsaňyz. Tezden ýozuna geçmiş barada men aýdyp biljekkä, onu düýpli öwrenmeli. Raýat jemgyýetiniň ýagdaýynda, geçmişde 90-njy ýyllarda näme boldy, nähili zatlar ýetmeşlik etdi. Ýöne şu tehdit barada aýtsak, biz bir gaty, men bir gaty şu düýpli mesele fin edýän
Ken yaşlar cemiyetçilik kurumlarının işini düşünen o ya da bilen o. Olar ne düşünür? Bunu bir neçe bir faktörler var düşündürmek için. Yine 2000-nji ýylyň soňuna başyna Ken okullar geçirilýärdi Aşgabatda. Men özüm şol okullardan geçdim. Aşgabatda. Şolun ählisi ýapyldy. Soňky 34 ýyllar cemiyetçilik gurumy diýip söz dul manysyny ýitirdi Türkmen cemiyetine. Şonun için onu yaşlının üstüne yüklenip niye doğru oluyor yaşlamızına bilen ok, düşünen ok, tupoy oyunlar deyip. Bizde okullar geçilen ok, düşünce, rayet cemiyeti bu bir 3. ya 4. produkt deyip hesaplanıyor her bir cemiyette. Şunun için bunun yürüyüşü düzgünleri var, düzgünü var. Ne edip işanlık barmal, ne edip maliyete işte gördürmeli, ilat bilen, ne edip işanlık barmal. Şunun himmesi bizden iyi şolu bölüdürüp başlamalı. Şunun için şu esası da atmak diyen, şu bilimin şu urdu işanlık barmal için bilim yetmezçiliği. Aýna wagt söhbetdeşlige gatnaşyp berin gurulmagy üçin köp sag bolun.